Saparmat Hocayev Dayhan birleşiginde Atabayevlaryň dinastiýasyna ýetiligli döwlet ojokda hemmämiz tarapyndan bir tiýlenýän sarpa goýulýan döwlet ojokda. Ýagny aradyrdy mogollygynyň hemde Aýjemal Lukmanymyň döwlet ojogyna toýly güni diýdarlaşýar. Görüşümden aklım hayrana galya onun çantım hoşuma hayrana İnayıcayı ödülüyor sana diyecek min sözüm var Söyleme radı buluyor gelme bana Yok yok deme bana aşık min dile sana Bu gönlüm seni güler elme bana Yok yok deme bana aşık min dile sana Bu gönlüm seni güler elme bana Her ürünme bağrım dilyen Gönlüme baktım doyma İnaycım oldu tanıyan Yoktuğuna tüyünerle Nala yarım gel Tüyüner abim sen Menin yarım ol gelmana Yok yok demem ama Aşık ben dile sana Bu gönlüm seni güler elme bana Yok yok demem ama Aşık ben dile sana Bu gönlüm seni güler elme bana Say,